Salamu aleyküm, hormatly vatandaşlar. Men şu 3-nji aýdak efire girýän. Ýöríte sizin soragyňyza jogap bermäne diýdim. Şu günkü günüň dowamynda men 2 sany efir etdim. Şo ýerden soragy göçürip aldym, ýöríte size jogap berýän. Şu gepleşigimi başlamakam men size ýalnys urs dilini aýdyp geçdim, indi türkmen dilini aýdyp geçeýin. Men Türkmenistanyň gelýän köp ýanky habarlar bar. Şoň bir habar has bir güllürdi we has bir absurd bir bolmajak idiot ýanky hereketleri görkezjek bolup size bir düşündirjek şu zatlar. Sebäbi şu habarlar gelende men inanmadym bolýan, barlak görsem dogrudan bir şeyli bolupdy. Ine gene şu habarlar geleni men oňa aýdyp gelýän Türkmenistanyň idiot prezidenti, idiot siýasaty ýöredip, onuň daşynda adamlar idiot şu siýasaty ýöredip, şondan paraxorluk edip, ýanky edip pul gazanýarlar. Başlam. Ine derdim. Maret vilayatynyň Murgawet raýonunyň 18-nji mektebine muallimler şöyle okudýarlar. Şol koronavirus sebäpli her 20 minutdan ýanky sapaklar geçýär. 45 minut däl de 20 minutlar. Käwagt 30 minutlar. Ine şu geçen sapaklarda bular 20-25 tane okuwçyny şahmatny ýanky şekilde goýup okudýarlar, ýanky distansiýasy maskalary ýerine goýup okudýarlar. Şo ýerde ýürite polismen we ýanky ýaş yetkinjekler boýunça işleýän adam. Ol erteden akşama çelli şu mektebe baryp ýanky gapyny kakman ılgap giyip video düşürüp şo ýerde bir muallim maskasyz bolsa ýa bir okuwçy maskasyz bolsa 20-den 30 manat çelli ştraf ýat. Şöyle ýatgaýdy. Şo ýerde mysal üçin mekteplerdäki muallimlerin käbilerine eýnek bar. Maska giýende öňüňiz edip görüňiz. Ýanky maska giýende şol gyzgyn howa gün äýne urup, äýneň ýanky görmek ýagdaý kynlaşýar-da, ondan maskany şu burnuň aşagyna getirmeli bolýan käbä. Ýöne ine Fransada dolaýýarlar. Sen burnundan ýýän ok, sen agzyndan ýýän. Ýanky agzyňdan çykýar, haçanda sen gerleňde kiçik molekulalar uçup, ýanky 1,5 metr uzaklykda uçup şol virus geçýär. Şonuň üçin ine sen agzyny ýapsaň, eýen virusyň başga ýerine geçmeginiň öňüne alýan bolýar. Şol kiçik suýal molekulalar şu maskanda durýar-da, şol ýanky beýleke geçmeýär. Ine esas maksady şu. Men oňa aýdyp gelýän hukuk gorayan gurumlar, hukuk gorany bular adamlary penalite edýän, ýanky adamlar ceza salýan, hukuk bozýan gurumlar diýip aýdyp gelýän. Ine derdim şu misaly. Bir idiot, polismen, Türkmenistanyň idiot prezidentiniň siýasatyny gowy şonu üstürjek bolýan bir idiot polismen. Murgawet raýonunyň polis bölümindäki yetkinjiler ýaşlary boýunça işleýän adam ılgak giyirip şu mekteplerde şu muallimlere, okuwçylara jerime ýa-da maskan ýok diýip ýanky gelip ber. Bu muallimler okudyny 20 minut wagtyň içinde şol giyirip bir 5 minut wagt bolanyna ýanky okuwçylaryň düşünjelerini bolanyna ýanky aňlaryny bolanyna ýene de şu gaýdyp şu 20 minutlap kurs bermek üçin şu sapak ýitýär. Her klasa giyip şunu aýlanyp edip ber. Şu jerimeleri ýygnap ber. Muň ýanky mektep okuwçylary bilim alar ýa almaz, muň işi ýok. Türkmenistan prezidenti ýa. Halkyň ýa-da erwet gowy. Diňe nirde pul gurlap bolýar, nirde paraxorluk bolýar. Şuraya şulam idiot polismen. Türkmenistanyň idiot siýasatyny ýa öňüne alyp barýan, ine şu idiot girip şu klasdaky muallimler ştraf edýär. Ondan ýanky nime düşür. Mysal üçin Fransada nähil bolup geçýär. Muallimler soraýar. Murada Fransada da şeýle mi diýip? Ýok, beýle de. Fransada prezident, Fransaň prezidenti idiot de. Fransada polis we jandarmlar idiot de. Olar idiot prezidentiň idiot siýasatyny alyp baranoklar. Beýerde Hudaý saklasyn bir edäýse, şo ne işinden giden hiç gün cenaýaty çekilip mümkin basylar. Minimum administrativni
ýa ştraf alır maralty aýdan şo 20 okuwçyň inatasy muny ýa maralty aýdan ine bizim okuwçylarymyza gorkuzdun gelip klasa diýip muny ýa jenaýda çekerler. Hem şul moralny uşak tölerdi, köp pul töler, işinden kowular. Gaýdyp işlemedi ýaly. Jemgyýetdiň publik işlerini işlemedi ýaly şunu kowular. Onsoň ýa-ni tribunalda yuridik dosýema bol bellerler. Diýmek sen saýlanmaly işler saýlanyp bilen firma açyp bilen ýene plan. Şu ýer bolup geçýär. Ol aşagtyr grovka diýer. O Macron'un habaram bolmady onuň. Türkmenistan näme geçýär? Türkmenistanyň idiot prezidenti öz orunmasarlaryna ýa ministrlaryna zadany berýär. Ýa kabinet ministriniň başçylygynda. Gynan, gysyň, eýdin, beýdin bu idiotlaryň Türkmenistanyň prezidenti idiot bolan, idiot kararyny dowam edýär. Ine şu ýaly bir idiot politseyski, politsay diýilýär. Politseyski hamda politseyski bolan ol adamlara hukugyny gorýar, profilaktika geçirýär, düşündirýär. Şonu etmeýän adam, tersine edýän adam politsay diýilýär. Faşistik Germaniýanyň politsay ýaly. Adamny tutup öldürmek, gıynamak. Ine şu ýaly politsay bul yaş yetkinjileri ögüretmeýän gaýtyp olar bar gorkudyp klaslaryna olar jerimet alýar. Lütfen Türkmenistanyň prezidentiniň siýasaty aşagda dowam etdi. Ine Türkmenistanyň prezidenti näme diýär? Öz halkyny östürmän, öz halkynyň halk maddi ýagdaýyny gowulaşdyrmak, gazyň newdiň bahas gazyny bilenem halkyň ýagdaýy pet edýär. Gaýtyp tersine edýär. Şol galaýmadyn, şol bir azat bolaýmadyn, şol menden nizawisim bolaýmadyn o finansowa. Men şol gysyp durmaly. Daşary ýurtdakylar pasport saklap durmaly nelegal. Onu kellesini aldyp bilmeliler. Ne şol siýasaty dowam edin bir idiot politsay 18-nji mektep Murgawet raýonunyň 18-nji mektebini Mar vilayatynyň baryp talak gaýdýan talamançy. Goý barsyn, goý maskalar barlasyn zat etsin. Politseyskiň işi profilaktika, baryp düşündürüş bermek, öňüni almak, düşündürmek, bolan ýagdaýyna tutup jenaýda çağırmak değil. Düşündürmek, zat etmek, profilaktika diýilýär. Beýerde de şey diýilýär. Öňe baryp jera salyp zat etmek, ol kanuny bozmak. Olaýam öz politseyski missiýasyny etmän missiýasynyň tersine edýär. Para almak, jera salmak tersine edýär. O jera salmaly, kaçanda bir gerek geldi duydurdy, ikinci gerek geldi duydurdy, üçüncü gerek gelip şol bir adama jera salyp biler. Ýöne kapyny katman, gizliň mektebe gelip, ýa-ni o şpionlar ýa gizliň mektebe gelip, furwaşkasyny ylgap klasa girmek, ol bir Hudaý haklaryn. Ine men şunu OBS'de aýtjak. Türkmenistanyň prezidentiniň idiot siýasaty yerlerde näme bolýan diýip men şunu OBS'ň ýygynyna aýtjak. Çağlar näme gorkuýarlar, mulimler näme gorkuýarlar, näme türkmen halkyny gorkuda saklaýarlar, men şunu aýtjak. Ine beýerde ýa mulimler öz gorugyny başladylar. Daşarda bir okuwçyny goýup, şu ýere goýýar bir adam, ýa-ni bakşam şu tüze. Daşarda bir adam goýýarlar. Ol uruş wagtlaryna daşarda bir ýa-ni bir goşunlar ýöreni öňünde dozorly diýär, ýa-ni bir zat hop bolsa ylgap berip aýdýar da bular gorunç edýär. Şol ýaly daşyna bir okuwçy goýup, aňardan polis gelýän bolsa ylgap klas aýlanyp aýdýar, bular ýa-ni maskalaryny barlap zat edip imsin otýar. Bul bolsa gapynyň göni ýere näçip bul dünýäde iň uly şpion tutýar, bu dünýäde iň uly terrorist tutýan ekeni. O terrorista maska da hany okeny. Ine şoňa girip, ýa-ni hälem Hudaý saklasyn, Türkmenistanyň prezidentiniň idiot siýasatyny ýürüdýän ýerdäki politseyski 18-nji mektebe barýan politseyski hälem gatlarına spetsnaz getiren, onu şükür etmeli. Ine şu atlary men OBS'ň ýygynaýyna aýdyp geçerim. Hormatly watandaşlar, bu diňe şu mektepde de, hemme mekteplerde ine şu ýaly idiot siýasat, idiot döwletde. Men näçe idiot döwlet diýär. Bizim idiot hökümetimiz şu bizim gowy ülkemizi idiot döwlet etdi. Şoň üçin men size diýär.
şu rejimde yaşap bolan. Mun bir ettirýän zatlar bir nastolka idiot bir hudaýlak bar. Hormatly vatandaşlar, men şoň üçin aýdýam. Ine şu real polisiýeski girse gün soran nämen esasyna gelin. Hansen sansan, hansen ýanky prokuroruň powestkasy, prokuroruň ýanky rişenýasy barmy şu mektebe barlama. Men şu mektebe ýaş yetkinjileriň nemesi diýse, polisiýeski diýse, onu sen şul yetkinjileri görjek bolsaň, menden gelip ruhsat almaly, perrif wagty, haçan sen wagtyň bolar ýa haçan şu yetkinjek ýanky ýaşar görjek bolýany, ine şo ýerde biz wagt berle, aktywizalar sen gelersiň, şolar sen bilen duşar. Ýöne sapak wagty sen hakyň ýok diýmeli. Birinji, molim şunu prokuratura hat ýap bilýär. Üýüşük molimler bilen ýadynda bastyryň ol adamy. İkinji, şul okuwçylaryň en atasy prokuratura ýap bilýär. Bizim okuwçylarymyz, bizim çağlarymyz okap bilen ok sebäbi polis bölüminiň ýanky bir polisiýeskisi planiýew ýaş yetkinjileriň üstüne işlemeli adam gelip olar gorkulyp bilim berdirmän günne gelip ýanky mektebe alar berýär. Prokuratura çäre wurun diýip ýatsaňyz, onanyň işinden bir aýrylar. Mümkin jenaýda çekilir. Normal, konstitusiýon döwletde şeýle bolmaly. Şoň üçin gorunuşyň ine bir usuly, kanun usuly şunedir. Hormatly vatandaşlar, inni men siziň soragyňyza jogap berip başlaýyn. Ine birinji sorum. Bahar Seyitmuradow elýär, siz näme üçin görüşýärsiňiz? Men şunu bir näçe gerek aýtdym eýen çykyşlarymda. Ine Bahar Seyitmuradow dinleyenler yeni olarak gaýtarýar. Men Türkmenistan demokrat sistema geçirmek üçin Türkmenistanda hemme adamyň, grajdanyň mümkinçilikleri deň bolar ýaly. Prezidentiň, çoponyň, ýanky garyp gusuruň hemmesiniň demokratik döwletde garyp bolmaly. Türkmenistanda adalatly durmuş bolar ýaly. Türkmenistan ösün döwletleriň içine girer ýaly. Türkmenistan'a istenen adam girip çıkıp birer ýaly. Arkyn ýa kärnişi bolup ýa hökümetde işläp şoň alýan aýlygy 30% hemme zady ýanky hemme çykdyjyny yapar ýaly. Şol bir 60-70% gapdaryna goýup vakanslara ýa çağlar bilen bir etjek zadyny ýa jaý bolup ýa bazat eder ýaly. Hökümet garanti berip şol adam jaý urjak bolsa, hökümet garanti berip ýanky prosentsiz kredit alıp 20-30 ýyllyk şol adam ýuwaş-ýuwaşdan gülýär jaý bolup üzer ýaly. Şolun ýaşaýyşlary, grajdanyň ýaşaýyşy gowlaşar ýaly. Diňe ýegenler bilen doganlar we prezident däli hemme adamlar. Menem dogan andaşym gowy ýaşar ýaly. Ine şoň üçin görüşýär. Men şulary köplenç aýdyp geçýän hormatly Bahar Seyitmuradow ýene olarak ine gaýtaradym. Inlik soraw, aýsyn aýdýar, sanksiýa herekete geçermi? Sanksiýa herekete geçer. Problema ýok. O bize bagly. Biz egerde prosedur hereketler dolu ýerine ýetirsek geçer. Türkmenistana sanksiýa geçirmek kynlar. Sebäbi Türkmenistan döwleti boýunça bir topar eýýän mejnarod gurumlar, halkara gurumlar öz ýanky berdiler. Inni konkretna faktlar gerek, prosedura boýunça gitmeli. Häzir şol ýola goýulyp bolýar. Bürüt ýa öz hakyny gorumana synaşsaň maşyny dykýarlar diýär. Men ýalnızca haçan sen gaýt haklaryna näýdi özüň gorumaly diýip aýtdym. Ine biziň bir watandaşymyz bürüt ýa öz hakyny gorumana çykarsaň maşynyny dykýarlar muradaga. Advokat ýok berdi, asla kanun işlemek. Advokat näme üçin işlemek? Siz advokaty ılgaňyz ýok. Siz advokat sistemanyň üstüreňiz ýok. Siz ona pul bereňiz ýok. Siz paraxorçylygy üstürüp, paraxorlygy pul berip, şonu üstürýäňiz. Ine şoň üçin paraxorlyk güýçli, hiç ýyly kanun işlemek. Özüňizden başla. Bermeň paraxorlyk diýermi? Näme bilýär? Hiç adam bilmeýär. Bermeň. Maşyna haky diýär. Akysyn wagt berilen video düşürün. Gün prokuratura algan. Kanun bozamok, kişilik bozamok.
ine maşin marketdi. Yanında yani südiyetleri alın, şayatları olur video çekip tutnama olsun, prokuraturaların advokat tutun. Ine şoňa harç edip siz gaý işnikleri yani işlemeni öwredýär. Häzir näme geçer? Gaý geçen siz durup ýöne paraxorluk edip öz fantaziýasy boýunça siz ştraf edip ýa-ni 2 ýyl alman jabyrýar. 2 ýyl alman maşin çalşýar. Gurýaly ýa-ni parhan ýaly ýaşaýar. Sebäbi Türkmenistanyň idiot prezidentiniň idiot siýasatyny uranýar. Siz hem şoňa görä ýa-ni para berip oturýarsyňız. Näme paraňyz prokuratura? Al gitsin maşini. Tapawy ýok. Bir gün maşinsiz gelen. Ýön hakyň bor. Näçe maşin? 200 maşin akden soň dolup galýar parking. Hem adamlar haklaryny gorap başlasa, ine gaýşyklaryň ýetger. O size bar. Siz ýetgeniz. Siz özüňizden başlamaly, özüňiz ýetmeli. Ynanyň paraxorçylygy pul bermediňiz, siz kanun bozan ýok. Näme siz pul bermedi? Onu konstitusiýa näme? Türkmenistan prezident näme? Hem yerde paraxorluk bolsa, hem yerde pul vermeli bolsa. Onu ol paraxorluk bolmadın bir salgy delýän adam bolsun, sen şoňa tapşyr, sen sorugyň çözülýär. Bir topar adamlar näme oluyor? O bize bağlı. Paraxorluğum hemme şunkuňy başga instrumentler işlemän soň siz şolary işledip başlamaz. O bar instrumentler. Konstitusiýada da var, adwokatlar var, ýa-ni prokuraturada var. Siz işledip başlamaz şolary. Siz işlediniz ok. Prokuratura berýän, eden okmy? Gün suda berýän. Kady edemeden okmy? Şol hat ýazyp şolardan ýok diýip ýa-da 30 günde iş açmasa tamam bolýar. Diýmek ýok bolýar şoň. Şu dokumentlary men çykyşym bolar, men öňüme aýdyp geçipdim. Niýe iý bermeli? Iý bermiş oýa. Egerde üstüňize basyş etseler, güni Amerikan pasolşasyna, Fransa pasolşasyna bossunluk dilen e-mailden ýazyp, men öldürip barýarlar. Men öz hakkımı talep ettim. Ine dokumentler meni öldürüp barýar, men bossunluk berin. Men maşgalamy we özümi hökümet gyryp barýar. Bererler. Soran bossunluk. Şoň üçin bossunluk bar. Sizin Amerikan konstitusiýasy ofitsial ýylanyň ofitsial jogaby bar. Oyda paraxorluk ýok. Ine wagtlaryň durmuş ýerýä maşin sürmek için daveriniz gerekmi? Şu sistemany aýryp bolurmy? Maşin sürmek için daveriniz ol Sowet Soýuzynyň ýa-ni sistematy. Häzirki sistemalarda dünýäde ýok. Ine Fransada ýa Ýewropada gelýän daveriniz ýok. Eger maşin senin bolsa, sen şu maşiniň eýesi rozga bermedik bolsa, ol boldy. Esasda sen prawan bolmaly we şoň assurans bolmaly, ýa-ni strahowkasy bolmaly. Näme? Eger sen bir ýyl uran ýagdaýynda, maýyp eden ýagdaýynda, sen puluň ýetmeýär şoňa. Şol ortada duran strahawy kompaniýa şoň ömrü ötünçe pul töler. Ya o maşin maýyp eden bolsaň, o maşin döwen bolsaň, ine şu maşina remontyny şu strahawy kompaniýa töler. Sen strahowkaň bolmasa, sen köçedäki beýleki avto ulu sürýän adamlary we köçedäki adamlary riske goýar. Şoň üçin betbaşçılık düşen ýagdaýynda sen şu betbaşçydan çykyp bilmän şol adamlar riske goýan. Şoň üçin Fransada, Ýewropa döwletlerine, Amerika döwletlerine jenaýat iş. Prawan düzgün bolmasa we strahowkan bolmasa. O tek pasport bar ýok. Nimet haklasa tek pasporty ökeden ýa kopiýasyny ökeden informatik nimelerine derede rosta diýen boldy. Ol gatan tatlaşdyryldy. O daveriniz ýene orada bu paraxorluk sistemany üstürmek üçin edilýän wagtda. Täze Türkmenistanda bolmaz. Biz Ýewropa sistemasynyň gowy zatlaryny Türkmenistana gurnar we özleşdirir. Bahar Seyit Muradowa ýene hem aýtýanyňyz dogry, ýöne näme etmeli? Ine bu soraw berdi, ýöne näme etmeli? Birinji bilen siz öz haklaryňyzy gorumaly. Birinji. Hemme bir kanunçylyk derrew daşary ýolda ýetirmeli. Ýa-ni video, surat, dokumentlary ýetirin daşary ýolda. Правозащитниктер var. Hessin fond var. Ýürüýte men çykyş edip çölde görkezdim şolaryň yemen adresy var. İyi verin şolar göni
Den göni Human Rights Watch bilen işleýärler. Gönden onu geçirip koýar ya. O ona var ya göni. Geçirmiş olur. Gomşin, dostlaryň bilen siýasaty gürleşip düşünüp başlama. Hemçip ol wajyp. Siyasata koşulsaň, sen bakly durmuşyň bolar. Siyasata koşulmasaň, ine şuňky durmuşyň bolar. Bu tapagyny indi gördüňiz. Indi size düşündürip durmaly. Telegramda grup açyň. Aktivist çata gelin. Aktivist çatda nähil Telegramda grup açmaly, nähil Telegram yani kasaňyzy gizlin etmeli, telefonu gizlin etmeli, ikinci dwayny autentifikatsiýa etmeli. Hemme zatlar size öwredýärler şu anda. İstediğiniz çatda galın, istediğiniz son gidin. Telegramda küçük çat açın, 3 adam, 5 adamdan geçmedin. Tanış, dost, yarlar bilen bir çat açıp, şu döwletde bolýan, daşyrykda bolýan zatlary pikirlenişip, alışıp, üstün bilimlerini. Düşünjek bolun, näme bolup geçýär daşyňyzda, näme şu bolup geçýär? Näme esasında? Bir kanun mu, kanunlu? Ondan mesela şimdi Türkmenistan'da çat açın. Türkmenistan'ın avtomobilistler deyip. Koyun şu yere közünyen adamların hemmetini. Aranızda gürleşin. Nähili gorunup bolýar. Bir mesela için gaý nimetse maşinal kiseler hemmetini çatda ýa-da birden hemmeler ölýär. Hemmeti üşýär şu ýere. Indi şu ýaly akçylar etmeni Telegram çatda ýa. Açın, işleýän şonu. Üçüncü. Esasy şol çat açanygda 3 bolup eýem işleríňizde bizimle habarlaşyň. Biz size nähili kanunlary, öz kanunlaryňyzy, öz haklaryňyzy goramaly. Nähili diktatur bilen görüşmeligini gowurlar. Iýdi bar. Yani ädim iýdiler bar. Ine şoň üçin birinji hereketler başlaň, kanunlaryňyza, haklaryňyzy gorap başlaň. İkinji, Telegramda çat açyň. Aktivist çata gelin. Şöyle sorulunuzu verin. Biz size şöyle security'ni öwredip nähili öýün gorap bolýar Telegram çatlaryň içinde. Soň öz çatyňyzy açyň. Soň bizim bilen ýene habarlaşyň öz çatyňyň adyndan. Ondan sizin bilen bir işler iýdim dowam eder. Indi ene de spravdiýos aýdýar. Häzir gaýşyklar diýer, bir sany içkili tutulsa planymyz doldy diýerler. Dogrudur. Ben ýalnız aýdyp geçdim. Gaýşnikler 2 ýyl alman jaý bolýarlar. Ünsörüm. Türkiýeге gidip eşek ýaly işläp, maşgalaryny saklap jaý bolýarlar. Bolmasa olar hakyky işleýärler. Ine şoň üçin çykýarlar. Olaryň adlary iş migrantlar. Indi ünsörüm. Türkmenistanyň içinde parahor, gaýşnik, oň aýlary gaty $800 olur. Ondan köpden. Adamlara hyzmat edip, köçe düzgünlerini, bozanlara durup, profilaktik edip, düşündürüş geçirip, 3-4 gedekden soň tutup, muňa ştraf etmeli adamlar günden güne ştraf edip, bular köçeleri öz biznesi ýaly edýär. Köçe barynda ine biznesim başlady. Men hususy biznesim bu köçede. Men taýagym hususy biznesim jadowy taýagy. Durdy ýa-da puluny tökýär. Talamançy. O gaýşnikler, o talamançy. Şoň üçin olar garşy görüşmeli. Olar bir kanun. Olar türme atmaly. Onuň üçin prokuratura bar. Prokuratura, MHM işgärleri bar. MHM ýalyň prokuratura. Her wagt MHM bilen polisiň arasynda bütün dünýä uruşy gidip dur. Aslynda edim uruşdurmy olary? MHM polislara topulun, polisler MHM topulun. Öz aralarında çötün tevavi birbirinden aralıp bilen oklar. Kanun gorasyn. Sen. Eni şu ýaly prokuraturanın üstüne kuşkurun. Bularym etmese suwda çykan. Advokat bilen işlemeli. Her gepiňizde, her sözüňizde advokat bolmaly. Şu berjek paraňyzyň ynanyň kiçmeçlerin advokat bilen işleseňiz arqyn ýatarsyňyz. Siz goralda. Türkmenistanyň prezidenti idiot bolsun bolmasyn siz goralda. Özüňiz goraň. Şoň üçin egerde bir Türkmenistan gurjak bolsak biz advokatlygyň işleri görülmeli. Bizim Türkmenistanyň advokat sistemasyny östürmeli. Näme ösenok bar ýa-ni olanlar. Ay advokat pul soruyor. A bolman advokat mukty işlämek. Egerde siz pul berip başladyňyz. Biri plança diýse, biri onça diýse, ýa-ni arasynda konkurensiýanyň bahyny gaçýar. Siz işletmeli şol.
Sebäbi Türkmenistanda hiç ýeri instrumentler işlemok. Sizinli şol instrumentleri işlemeli. Instrument näme ol? Hukuk goramak üçin prokuratura işgärleri, hukuklar goramak üçin polis işgärleri, hukuklar goramak üçin MKM işgärleri, hukuklar goramak üçin kadetler, adwokatlar. Siz inni şol instrumentler uranyp başlamaly. Inni risk ýa-da näme üçin konsula işgärleri manat pulunu satýarlar. Men ona bilemok manat pulunu satýany. Elbetde satýandylar. Olar halkara teröristler. Olar Farhat Durdiýewi pulo satyn alyp, içine salyp Türkmenistanyň prezidentine video ýazyp teröristler ýaly. Urup. Şonu diýerler. Bular jinayetçiler. Bular gaty bir kanun hereket edip gaty döwüşlerini açyk edýärler. Arkasynda terörist ve bandit Recep Raşit Meredov dur. Şondan akyndyr. Ýöne bular düşünen o. Türkmenistan çalşyk gelip otyr. Gaçalt ýagdaýda çalşan wagty üstlerine arda döküler. Näçe adam söwüp gaýtardylar, näçe adamdan pul aldylar. Bir adam şoňa ýadaýsa gidýär. Şonu düşünen oklar. Bular wara nipugny idiot, gorkudulmadyk intek idiot. Bular kanunyň işleýänini ömürine gören o. Şoň üçin gorkudulmadyk idiotlar. Bular tutmak hatamsa. Za spravedliwst ýa-da Türkmen halky ayaga almak sebäbi hemmeler zatga berip ýaşaýarlar. Başga biri adatlyk alyp berýänçe garaşýarlar. Şu diýen zadymyzy ötünül diýseniz dogrudur. Ýöne şu bilen başlap ol beýle däl. Men gürleşip durnan adamlar bilen maňa jaň edip her wagt täze adamlar jaň edýär. Ýagdaýlaryny düşündirýär, görüşýärler, aýdýar, bizim hereket edýänimizi aýdýar. Şu internet häzir ýapylsa da video görýärler. Näme görýärler men haýran ýöne tüwelime inni nirden çörek geliljek, nirde bakly durmuş geliljegini düşdüler. Şoň üçin videolarymyzy görýärler, öwrenýärler. Şoň üçin siz paýlaşyň videolary. Näçe köp adam görse, näçe köp adam like goýsa, näçe köp adam patbiçik bolsa, şonça video ýokary galýardy, adamlar ýa-da çaltýarlar şu wagtda. Ine bu hemmemizden ibaret. Inni öňkü dip bolmaz, adamlar ýatyk garaşýar, ýok. Olar düşdüler. Hiç kim kömek etmedi. Türkmenistanlara, Türkmenistan'ın içindekiler dine öldür kömek etmedi. Olar düşdüler. Yine Alexander Fleming geldi. Eger Şeyh Muradov da yurdu basıp alanına Türkmenistan şul maskarçılığa barır mı? Edil menin pikirim, mümkün bu pikir bilen devlet aktivistler arada derler. Yine men Murat Gurbanov hökmünde pikirim. Eger de şolar gelen bolsa başı gow giderdi, yine bir diktatura basylardy. Näme? Diktatura bolmalygynyň esas şertleri ýolbaşçylar saýlanan bolmaly. Basyp alan näle saýlanan ýolbaşçy bolmaly. Diýmek, biz saýlawlary geçirmeli. Şu güne saýlawlar näme geçirip bolanok sebäbi bizim jemgyýetimiz taýýar. Ine meniň häzir edip ýören işim bizim jemgyýet bilimlerimizi galdyrmak üçin bizim halkymyzyň ýa kanun bilimlerini, öz haklaryny goramak bilimlerini, umumyň durmuş ýa-ni döwlet bilen jemgyýetiň arasyndaky argatnaşykyň informasiýalaryny paýlaşyp üstürjek bolýar. Haçan şu öten ýagdaýynda diktatura bolmaz. Siz pikir edýäňiz, ine jemgyýet ötmedi, ine ýokary bir gowrak adam basyp alsa, ine ýaraly gelip çözümde alyň döwlet gerek bolsa basyp alyň. Ol basyp alar gurulmaz. Ýa-na täze ýarlakçylar döräde, bir ýyl on ýa-ni hem ýerini ugşap başlar bolun diktator bolar. Ine şoň üçin biz diktatura garşy düýp görüşmeli diýmek bizim halkymyz jemgyýetimiz ötmeli. Şu jemgyýetden adamlar saýlanmaly. Onunla beýle masgaçylyk bolmaz. Şoň üçin men pikirim, eger Şeyh Muradowyň topary basyp alanan bolsa, hökman şoň üçin bir topar başga bir topara garşy gidip basyp alyp ýene de diktatura bir näçe ýyl gelir. Bu tupik ýol. Biz hökman baraýmaz diktatura. Saýlaw, açyk saýlaw bolmasa bir diktatura barýar. Ine dedim. Soyunov bilen Iklimov öz hökümetini kurup şol adamlar bilen geljek bolýar. Handaý bolar?
Täze diktatura. Ol saylan orunçykları elbetde bulary ýa-ni Hudaý hökmünde görüp başlar. Elbetde ýene şu diktatura dörer. Bize bul gerekkä. Bizde halk saýlamady. İstenlik wagt halk şunu aýdyp bilmeli. Ine onu şol hökümede saýlanan adam halkyň önüne jogap berer. Şunu etmesek biz bolmaýar. Ine dedim. Siz bir kiçik daýhan birleşiginde. Şöyle arşyny siz saýlaman, ýokadan bir ýer geldi. Aşgabatdan başga bir aýtdy. O sizin haklaryňyzy gorarmy? Ýok. Birinji bilen şunu getirip koyun. Kime para veren olsa şunu işlep on haklaryny ve oňaýdan eder. İkinji bilen şunu udulparat eden soň ýa-ni hemme şertlerini mäkillen soň, öz şertlerini mäkillen soň halka sereder. Onu wagtym bolmaly. Ine şol bir kiçik misal. Döwletim şuna ýaly. Biz saýlamadyk derdim komenda. Biz saylara gitmedik. Biz öz haklarymyza hormat goýmadyk. Ine bolup geçen masal şol. Bir idiot, normalny idiot adam super idiot boldy. Ine şol super idiot siýasatyny 18-nji mektepde ýaşly ýetkinjilerine kömek edip bulan aklyny dağıdyp üstüre ýaly adam gaýtyp ılgap klasa girip terörist tutan ýaly bolar gorkup maska ýemeýän tutup gahrman bolup talap salyp ýa-ni talaman. Ine şu idiot sistema diýilýär. Ine şu absurd diýilýär. Ine şu zatlar dünýäde ýok zatlar. Diýmemiz Koreýede de ýok. Ine şoň üçin biz 200-nji dünýäde şol ya bir ýerde ýarşy bolsa biz insan. 200 döwlet bolan biz insan. Eger 200 döwlet däl, 1000 döwlet bolsa biz 1000-njidik. Şol ýyla çekilmeýän stenka var, şoň üçin biz soňky. Bunu stenkadan diş geçerse ondan soňrakda bol. Şol ýaly bir ýyla var. Şol ýaly bir idiot. Türkmenistan näil ösdi? Näil awraýy bar? Näil bir şoň awrany ýykýar? O, ýykybildi şu Berdi Muhammed şu awraýy. Öňe mundan öň haramzada Niýazow ýykdy. Ünsörüm 91-nji ýylda bir topar adatlarymyz bardy, bir topar ýagdaýlarymyz bardy. Hawa durmuş hem ýerde kyndy. Türkmenistanda beýlik döwletlere garşy gowdy. Bu näme etdi? Manadyny ýerdi, ýollar ýapdy, boldy türmetdi. Şo ýerde ruhnama ýazyp şundan çykmaň diýip, şunu ýa-ni bilimlere derek berdi. Özüne 5 edek geroy beryp, özü altyn ýa-ni nimede ýatyr? Mawzaleyde. Hemme şu dogan arnaşy bolsa geroy. Hemme ogurlan pullaryndan gyzy bilen oglany berdi. Ogly hälem kazino gapýar. 120 milyona topluyor. Gyzy näçe 15 milyard aylap dur. Şul Germaniýada bir zat bagy satyn aldy. Ine ol adama Türkmenistan söküp Türkmenistan türme düzetdi. Ol adam Türkmenistanyň intelligensiýasyny ýok edip köretdi. Özü gyzyl ýa-ni mesjitde ýatyr. On çağlar milyardlap Türkmenistanyň bizim pullarymyzy, oglanyň pullary toglap ýatyrlar kazinoda haramlyk. Bilen geda ýaly başga döwletlerde gul ýaly iş migrantlar bolup işler. Ine şu biz kanunlarymyzy goramasak, biz haklarymyzy goramasak, biz saýlawlar açyk geçirmedek, ine şu zatlar bolýar. Dedim, saýlaw bolmady birinji ýerde. Şol idiot Niýazow birinji saýlawlar diňe özü kandidatly saýlaw geçirdi. O saýlaw mu näme? Sen başga saýlara adam ýok, saýlaw ýok. Onam saýlaw edip bütün dünýä şuňa ýa-ni proses etdi. Onam gizledi. Gaýty bütün dünýä ine Niýazow boldy. Hiç kim onu hata etmedi. Üstünden vurup. Inni ikinji idiot 2006-njy ýylda gelip zahwat edip ýa-ni falsifikasiýa saýlawly geçirip biz ýatyrkak, bizim tek özüme huşuma gelmekak ýene olarak owurlady. Wezipä, prezident wezipä. Olam az görüp inni halk geňeşiň ýa-ni ýolbaşçylyk wezipesini odam boldy. Onam az görüp kabinet ministrany boldy. Owurlara zat galmady. Wezipä urna. Inni döwlet galdy. Şu döwleden paçalyk etjek bolup, oğlan ötjek premier ministr ýa prezident etjek bolup harsuryar. Ol halk bilen iş ýok. Düýünden. Onanyň sizin häzir açyk haklaryňyzy işläp ber, açyk ýagdaýyňyzy gowy,
Ol sizin kazanan üstünlüğünüzde ya Berdimuhammedowyň başam, o Berdimuhammedowyň size rekimlik edip ýa-ni kanun hormat goýuşy däl. O bizim we sizin kazanan üstünlüklerimiz. İmtime otursaň şolam ýok. Biz gün-günden Berdimuhammedow kanun esasyna salyp gelip oturýar. Bütün dünýäde edýän işlerini tanqid edip, hatlar ýazyp, şonuň kabinetlerine baryp halkary gurumuna galdyp gelip oturýar. Şeýle düzelýär. İçinde sizem hereket etmeli. Aşağıda gaýyşnikler bilen, ortada ofisiýerler bilen gürleşip, dil bilen düşündirmeli, adam hökmüne düşündirmeli, kanuna çağırmaly. Ünsürim, biz halk bolup, hukuky gorýan gurumlary kanunçylyga çağırýar. O gülkünç dälmi? İdiotizm dälmi? İdiotizm. Bize ýokurdan buyruk bar. Oho, ertil üstünden arda ýazylymna, sen gidýän aýagyny salla. Sen diýbilen maňa buyruk berle. Hany buyruk? Hany barmy? Ýani kat buyruk barmy? Ýok. Sen onu özüň näka. O sen fantaziýaň. O ýokurdaky diýäniň biz gabar. Ol ýer men bular zat diýmem. Hemme zat meni üstüme atyp, men diktator etdiler diýse, sen basylýan. Aşağıdaky pastaboy, ortadaky ofisiýer, siz basylýan. Bir arda ýetdi uturdy. Üstüňize döküljek ardalar intek kelläme de getirmem bilen. Indik soru Ural Murat Özgürlüğü fiyadiya Türkmenistan'ın arkasında duran yurt barmy? Näme üçin kömek eden? Türkmenistan'ın arkasında hiç yurt duran. Türkmenistan'ın arkasında hiç yurt durmaly. Türkmenistan öz siyasetini özü kesiplemeli. Türkmenistan'ın prezidenti gerayinşik, idiot bolunsa, bu ne siyaset alıp bilýär, yürüdip bilýär daşynda ya içinde. Şoň üçin bir yerde ýanky hyzmatdaşlyk etjek bolup Türkiýede öz ýa-ni siýasatny ýürütjek bolup, o ýerde patgalymçylyk edýär, ya pul berýär, ya bir zat edýär. Russiýada muňa bir zat diýip başlasa o ýerde berýär. Fransa diýip başlasa o Fransaň aýrybusyny satyn alýar. Awstriýa bir zat diýse o ýerden ýara satyn alýar. Kim bir zat diýse şonu bir zat diýmesinler diýip ýanky ýarlaklap şo ýerden kontrakt edip pul berýär. Ine. Daşary ýurt siýasaty şu. Şoň üçin şoňa sanksiýa ýa gaga çağrylsa ölümden beter bolýar. Sebäbi bütün ömrüni, özüni kult edip gelýän adam birden sada adam hökmüne ýanky gagada skameykada oturup, ýani sudiýa skameykada oturup bütün dünýä jogap berdi. Diňe türkmen halkyna ne? Yani şoňa barmajak bolup, o bolsa oňa baraýsa, oň tohumy durşuna kul bolýar. Ine şoňa düşünelim. Şonu idiot. Bütün tohumy häzirde, gelecekde de nol. Şo. Utordy. Şoňa hiç kim ýol başam edip goýmaýar. Tebe bu bir pazor. Türkmenistan'ın pazor, tohumun pazor. Ine şu zatlara düşünmeýän idiot şol siýasat alyp barýar. Türkmenistan'ın ýerinde hiç kim ýok, bolmadan Türkmenistan öz siýasat ýöretmeli. Häzirki ýürüdilýän siýasat idiot siýasaty. Türkmenistan hemme ýerde oturup gelýär. Şoň üçin iň soňky. Майя Полкаева язя, скажите, пожалуйста, какие силы стоят за храмом Ишадана? Я это не могу сказать. Я не знаю, какие силы, но однозначно стоят силы. Поверьте. Не могу сказать. Единственное, могу сказать, что они имеют очень сильное влияние на руководителя государства. Когда был Ниязов, он был умнее, чем нынешний, и он себя не давал сильно манипулировать, а нынешний, он просто идет с ним. Его манипулируют как маленького мальчика. Обратите внимание, его привычки на гитаре играть, музыку петь. Человек не вырос, не наигрался еще в детстве. То есть, идиот просто. Поэтому его манипулировать очень легко, испугать его легко, манипулировать легко. Поэтому он и попадает под влияние сразу других государств. Поэтому мы проигрываем везде. Skul İlbaya ya düýünden bäri gazel maşinleri gaý kovlap ýörler, hiç zat düşündirmek göni ýa-ni dastavka edýärler. Aşgabatyň töregine ýaşaýan, işe gelip gidýän adamlara ulawsuz galdylar. Hem işe gelip gidýän adamlar kösenýärler, hem gazel sürüjüler kösenýärler.
Aşgabatda ýagdaý gününden kynlaşýar. Kynlaşar. Bir daha da düşünün Feridim. Biz aktivistler olup hereket edýär. Biz bütün dünýäni ýanky aýdyp gelip otyr, açyp otyr Türkmenistanda bolýan zatlar. Güýçli kompaniýalar, güýçli investorlar Türkmenistandan çekilip başlaýar. Sebebi şuň ýykyljagyna olar bilýär. Olar siz ýalmenýärler, olaryň arkasynda analitikler dur. Derrek ketipläp durýarlar. Türkmenistan'ın reytingi, finans reytingi, siyasi reytingi, iqtisadi reytingi derrek ketipläp bular öz prognozuny berýärler, kampaniýalar ýygyp çekilýär. Diýmek investisiýalar durýar. Investisiýalar dursa Türkmenistan diňe öz pulu bilen hereket etmeli. Döwletlerde investisiýony ýa-ni klimat diýilýär, investisiýa 20%dan az bolsa, umum WWP'den şu döwlet kynçylyga sebäp bolýar. Türkmenistanda investisiýa peterki dotýar. Diýmek öňümüzdäki ýagdaý günden kynlaşar. Öňümüzdäki ýagdaý diňe kynlaşmak bilen bar. Men şoň üçin size diýen, siz wagt çekýän. Bakly durmuşyňyz gatdalyna taýar dur. Şuny turup aýyrmaly hemmeni. Şu sistemany bir günde aýyp bolýar. Şol adamy bir günde, bir saatda aýyp bolýar. Kyn mesele däl. Bir de 30 000 adam var. Inni wagt ýitirmäli, hormatly adamlar. İsleyen adamlary açyk saýlawlar bar. Her saýlawda her kim öz programmasyny düşündirir. Men Türkmenistanyň ine şeýle ötürjek. Beýleki men Türkmenistanyň beýle ötürjek. Siz teledebatlarda o aýlanarlar, siz düşündirirler. Özüňiz şolardan soň ýöňete günler bellenler. Ine häzir saýlawlar güni. Şo ýerde özüňiz ses berip, onam ses uçaskasynda ýanky mekteplerde, izbiratyň uçaskalarda daşa ýurdun vekiller gelip barlarlar, şöyle zbros olmasyny, toplap zımmasyny falsifikasiýa etmesinler diýip, şo ýerde hakykatdan biz saýlar. Şol adamyň sesleri bilen saýlanan adamyň öňünde boşmy. O biler. Şu gün aýyrsalar, şu gün goýansalar ýetir aýdyp berýärler. Diýjek işler. Sizin durmuşyňyz gününden gowuşýar. Gatşat ýagdaýda bakly durmuş bar. Gorkmaň. Şu günden beter hiç wagt bolmaz. Egerde açyk saýlawlar geçer. Anam. Şonuň üçin Türkmenistanyň ýagdaýy gününden kynlaşar. Gazetler näme kowlap tutýarlar? Ýokurdan idiot buyruk bardyr. Haçan sen gazetler aýyrjak bolsaň, başga döwletlerde öňünden çykyş edip aýdylýar. Polis müdiri, gaýy müdiri aýdýar. Ine bir gazetler ýa-ni köçüdüň bolýarlar. Biz şolary aýyrmak maksadymyz bar. Şoň üçin şolary aýranlar, şoňa derek ine şol awtobuslar, hökümetiň gazetleri ýa-da lisensiýa alan maşinler gatnarlar. Olar öňünden ýa-ni okuwlar geçerler ve adamlar näme gorumaly, adamyň ýa-ni bizapasy näme saklamaly. Hemme zatlar geçenden ine şolar lisensiýa alarlar. Lisensiýasy aýlaň ýüzünde bar. Ine şol lisensiýaly maşinlar meniň lisensiýa maşinlary minmän. İstenen adam lisensiýa alyp biler. Ine şu gazet türk ýörenler lisensiýa geçmeli. Size bir ay wagt ýa 2 ay wagt berip, şu ýer ýuwaşdan çalışynýa daşyndan Türkmen Aşgabatda gelýän adam kösünmedi ýaly. İçinden daşyna gidýän kösünmedi ýaly. Gazet sürüjüň maşgalada birden pulsuz galmady ýaly. Ine şu zatlar stresli, normal ýagdaýda edilýär. Idiot ýa-ni çözgütler edilenok. Şoň üçin men şu Türkmenistanda bir absurdistan, ýa-ni bir idiot döwlet diýen. Sebebi döwletiň ýolbaşçysy idiot. Ine şunuň bilen men hemme soraňyza jogap berdim. Egerde başga soru bar bolsa ine bir ýazýar. Urulan näme ýazýar? Men soralar saýlamak, men häzir kömekçim ýok. Men gören adam alyp jogap berýär. Bayramalda aýalar bağlary açmak üçin hakyny talap etdiler. Gazet sürüjüler toplanyp hakyny talap etdiler. Gaty dolmasa. Näme esasynda siz sakladylar? Buyruk var. O buyruk ba diýen sözlerini ýa-ni ýygnap jüýtüne sokdylar. Ol biziň kassatsiýadan ol Türkmenistanyň prezidenti bilen şol adamyň arasyndaky zat. Ol kanuny degişenok, gelişenok, degenok, onu seyretmeliler. Gün prokuratura maşyny alýam alsyn. Prokuratura. Ine berde mysal üçin meni
tutup bir kamçılık edýän, men şoňa ýol berýän. Problem ýok. Ýöne her eden ýalňyşyna jogap ber. Diýsem, durýan göni. Ilalyşyk tapşyk bolýar. Sen bilýän, kanun bozdu, gün suwdak diýen. Oňa maňa pul ötürler. Maşina gitdimi diýmek men şo güni wyruşkadan aldım. Şo güni maşgalany horladym. Ene men maran uşak urýan. Şu ýaly kanun işlemeli. Onu siz işletmeli. Ay işlenok murada işlemez. Sen işletmen para horlar, para öp ýatyrsyň. Adwokatlary ber. Adwokatlara berip başyna inanın deşik taparlar, olur ükdü. İşlediň adwokaty. Şol instrumenti galdyň. Prokuraturany işledip öwredin. Suwdlary işledip öwredin. MHM'ni işledip öwredin. Polislary işledip öwredin. MHM bolsa polis, prokuratura, suwdlar. Polis bolsa ýani birinjiden ýol bolşdy, ikinji MHM, suwdlar, prokuratura. İşledim, adwokatlar. Instrumentlarymyz bar. Siz anlat görýäňiz, ay akşam birini kabaryn, çay içerine oňa bir 100 manat taşlan, daş edýär. Eder, gurmy ýok. Ýöne sen durun paraxorluk sistemany mundan beter berki diýär. Onu ertirkün sana garşy bir paraxor bir zat edemmi? Gaty bolma. Sen şu sistemany saklap gelýän sen. Şu ýaly. Yine bir benim vatandaşıma diýär, halk hukuk ýoluna. Halk otursun, agzyny açyp ýene-de valla ölüm bir ölüm ne bu ya diýip oturmak. Inanyň hakyny gorumak üçin sen türmäge gitmeli, ölmeli. Ölüm diýip ölüm ýok. Näçe ölüm? Yine 30 tane aýal çykdy. Hani kim öldürdi? Yine gökçeden çykdylar aýallar. Kim öldürdi? Daşo çykdy, mar çykdy, lewap çykdy. Kim öldürdi? Ölüm diýip kelleňde fantaziýalary emhemeşlikler üstürýär. Aýrym fantaziýa. Realny derdim. Ölüm barmy ýokmy? Ýok ölüm. Näme boldy? Bir bolup gitmek ýanyňda ýollaşmagy wagty. Ýa-da bir bolup gitsem, siýasata goşman diň haklanyň. Ine şu. Şunuň bilen men öz çykyşymy guturaýan, başga soralar bolmasa, ýene goýaýlaýyn. Ine bir vatandaşym diýär, aýsyn bayramalny aýalar bağlar açmak üçin hakyny talep etdiler. Gazet sürücüleri toplanyp men ýalňyş jogap berdim şoňa. Hormatly vatandaşlar, şunuň bilen men çykyşymy guturaýan, hemmäňizde haýyş edýän Türkmenistanyň içindäkiler haklanyň dogry. Telegram grup açyň. Telegram açanygda öz inanýan adamlaryňyzy goşuň. Aktivist DVT çadyna gelin. Şoň adresler şu videoň aşagyna ýazylyn. O ýere gelip näme soraňyz bolsa beriň, biz size kömek ederiz. Soň öz çadyňyz bilen ine bizim bilen herekete girin, biz size inlik ýollar düşündürüz. Individualny her vilayet üçin, her etraf üçin sizin problemleriňizi öwrenip inlik ýollar düşündürüz. Türkmenistanyň daşynaky vatandaşlarymyza haýyş edýän, siz Türkmenistany finansiýet edip durýarsyňyz. Siz Türkmenistanyň kreditorlary, ýa-ni finansiýet edýän. Siz birinji bilen öz maşgalanyňyza diňe nahar etmek üçin, ikinji bilen internet we telefon alyp berin. Şolar sizin bilen bir Telegram grup açyp, sizin bilen argatnaşa geçip, bütün dünýädäki bolýan zatlary öwrenip, siz şolara maslahat berip, YouTube seyret, onu seyret, bunu seyret diýip, mümkin şoň janlaryny gorarsyňyz. Men ýa çykyşymda düşündirdim, ýalňyza YouTube'un ähmiýetini ýaýly, internetin ähmiýetini ýaýly diýip men düşündirdim. Şoň üçin. Ýene ýazýanlar bar, hani görýän. Ine bizim vatandaşymyz ýazýar. 5 ýyl bir günde çyksa diktator we 200 san tokmy derbi dagyn edip bolýar. Newjel şunu edip bolýar? Edip bolýar, näme edip bolýar? Diýmek, Türkmenistanyň akylyna bakly durmuş entek gerek. Entek näme diýsem kan? Ine şo ýerde bir
palawdygy 2 metr. Senim ahçy oturýarsyň. Sen o ýerden şokolad çykyp özüň alyp dur. Ýa-ki aşgadan alýan nahar ýerinde. Şol çanaga barmak üçin 2 metr ýörmeli. Şu ýaly biz şu zatlary bir günde 1 saatda çalışmak üçin bize 2 adım gerek. Bize 30 000 sany gahryman adamlar gerek. Öňe çykaýar. Galanlardan izinden berýär. Boldy. Köp adam gerek. Ine şoňa biz eger ukyp bolmasak, onunla biz közüp ýörmeli. Başga naçy ýok. Meniň çykyşlarym esasy Türkmenistanyň içindäki watandaşlarymyza garşylan, serdilen. Şoň üçin Türkmenistanyň daşyndaky watandaşlarymyz meniň çykyşlarymyň üýtgeçligi, ýa-ni aýratynlygy Türkmenistandaky problemler gözüňde tutup şoňa jogap berýär. Ol mysal üçin meniň jogaplarym käme wagt daşynda bolansoň siz düşnükli bolýar ýöne Türkmenistanyň içindäkiler şu düşnükli. Şoň üçin men şolara informasiýa beren soň käme zatlar size has düşnükli bolýar, men gaýtalýan kişi bolýan ýöne ol düýünün belgär. Şoň üçin men öz çykyşym dine Türkmenistanyň içindäkilere 80-90% diýen 10-20% Türkmenistanyň daşyndaky adamlar edýär. Şunuň bilen men öz çykyşymy torýan. Bizi ýerler, bizi görýäniňizde köp sag bolun. Kyn görmän abonman ýazyň, ýa-ni abone bolun. Like koyun. Şonuň bilen siz videolary ýokary galdyrýaňyz YouTube'da we köp adamlar görýär. Inniki çykyşlara çeldi. Sag bolun.